ilatyny işitmeýän awtoritar hökümeti legitimligiň şuňur krizisine duçar bolýar. Raýatlar ilimden hiç sat gelenok diýip öz durmuşlaryna gatnaşmagyny besedýär. Jemgyýetçilik ynamy düýpli pesä gaçýar. Raýat iri döwlet derejesindäki korrupsiýanyň galynasy bilen gün görüpdimýä, döwlet işgärleri dymyşlykdan peýdalanyp edenetdiligi güýçlenirýär. Bu bolsa jemgyýetimize syýasy, ykdysady durnuksuzlygyň şuňlaşmagyna getirýär. Adamyň ösüşine zar burýar, sebäbi işitmeýän hökümetiň meýilnamalary netijesiz, hyzmatlary pes bolýar. Legitim kanuny hökümet dolandyrýan ilatynyň razylygy bilen işleýär. Ýagny raýat adatça hökümetiň kanunlaryna ýermäge razy bolýar. Sebäbi ol hökümetiň işini netijeli, kanunlaryny adalatly hasaplaýar. Awtoritar jemgyýetde ilat öz sesiniň äsgelmeýändigini duýanyny dymyp başlaýar we lapkeşlige ýudurýar. Ilat arasyna öz-özüne kömek mehanizmi hökmünde kaktyryp gürlemek, ýaňsylamak, goşa pikirlik, sarkazm, agressiv hereketler ýoň bolýar. Türkmenistanda dymyşlygyň perdesi syýrlanyna jemgyýetçilik durmuşyň aglaba bölegi zulümli gatnaşyklardan düzülendigini görüp bolýar. Legitimlik guşaýan hökümetiň edenetdilikli hereketlerini raýat adalatsız, nädogry hasaplap, närazylygyny görkezip başlaýar. Raýat döwletiň işlemeýän kanunlaryny, bulaşyk sözden aýdylýan düzgünlerini para berip äsgermän ýerine ýetirenok. İş proseslaryň bolmadylygy deňsizligi döredýär. Ähli durmuşy mesele tanşlyk we para berip çözülýär. Ýokardan berilýän tapşyryklary emellerler durmuşa geçirenoklar. İş hasabatlaryny surat ýaly çekip, reallykları ýoýup başlyklaryny berýär. Döwlet edaralary ilatyň şikaýatyny eşitmezlige salýar. Netijede ilatyň durmuşy meseleleri çözülenok. Saglyk bilim jaý meselesi. Ýekeje ministrlikde hem soraglar kabul edýän ilata jogap berýän ulgam ýok. Mysal hökmüne bellesem, soňky 30 ýylyň dowamyna hökümetiň Birleşen Milletler Guramasyna berýän hasabatlaryna şol bir jogap eşdilýär. Haýsy mesele boýunça sorag berilse, şol bir jogap berilýär. Bize ilat arz etmedi, şikaýet edilmedi. Türkmenistanyna raýata şikaýet etmek mehanizmi, döwlet edaralarynyň işine ýetmezçilik barada habar berme mehanizmi, şikaýeti çözmek mehanizmi kanun taýdan ýola goýulmady, medeniýeti ýok. Awtoritar häkimet şu wagt şunça adama şeýle jogap berdik diýip ilata hasabat bermek dogry zerur hasaplanok. Ilata äsgerenok we ilatdan gorkýar. Şikaýet edýän adamlara rejima we paly blogerlaryň üssü bilen dönük diýip haýbat atdyrýar. Bizi inni diňe Allah gorasyny nidirýär. BMG hökümet delegasiýasyna şeýle soraglar berýär. Näçe aýal gyýyt gelin maşgalada ýenjildi, näçe şaga maşgaladaky zorluga şaýat boldy, näçe aýal gyýyt iş ýerine jinsy erjeşma sezebar boldy. Bizde şeýle ýagdaýlar ýok diýip polisiýanyň wekili. Türmeleriňizde näçe adam gynaldy. İçeri işler ministrligi bize şikaýet gelmedi diýär. Jaý meselesi bolsun, işe girmek meselesi bolsun, şol bir jogap berilýär. Adalatçylyk edarasy bilen ilatyň arasyna hiç hilik gatnaşyk ýoly goýulmady. Edaranyň diňe Aşgabatda ýaşaýanlar üçin telefon belgisi bar. Gazetlarda Adalat ministrligi ilata konsultasiýa berýär diýip, raýatlar kabul edýär diýip bildiriş berýär. Garaşsyz mediada bu duşuklar barada biz size kömek edip biljek gäl adly makala ýazyp tesir berildi. Adalat ministrligine kim barıp işini bitirip gaýdýanlygy barada hiç hili maglumat ýok. Häkimetler raýat döwlet aragatnaşygyny doly besetdi. Başga planetada ilatyň hal ýagdaýyna biperwa garap, kör, ker, lal bolup ýaşaýar. Medeniýetli arz etmek, şikaýatyny, teklibiňi, maslahatlaryny ýetirmek yaramaz türkmençiligi ters gelýän zat diýip oglan edildi. Bu bolsa ilatyň durmuşyny ýam katastrofik derejedäki bolan söz we fiziki zorlugy güýçlendirýär. Gelin şeýle häkimetleriň hereketleriniň anyk täsirlerine syn edeli. Ýurdumyzda hökümete, döwlet edaralaryna bolan ynam rekord derejede pesa gaçdy. Raýatlar bilen resmileriň arasynda düýpli maddi sosial bölünşik we deňsizlik döredi. Hökümet jemgyýetiň zerurlyklaryny görmedik bolýar. Netijede adamlar döwlet ulgamyny doly korrumpirlanan we jemgyýetçilik bähbidine däl, diňe elita bähbidlerine hyzmat etmek üçin döredilen diýip düşünýär. Raýatlar öz pikirleriniň ähmiýetsizligine ynanyp, hökümet bilen gatnaşyk gurmaga synaşmagyny besetdi. Şoňa diňe işini para peşkeş tanış bilen düzetmek döwlet hyzmatlarynyň hiliniň pese gaçmagyny eltdi. Sowet döwrüniň tejribesi ilatyň öňüne çykyp hasabat bermeli düşünje düýbünden ýok edildi. Ilatyň zerurlyklaryna, hal ýagdaýyna üns berilmezlik, deňsizlige, garyplyga, owa ýerlerine ýaşaýan adamlaryň deňsizligine getirdi. Ykdysady çökünlik kronik ýagdaýa urildi. Adalatsız awtoritar syýasat ykdysady krizise sebäp boldy. Häkimetleriň dyrjaşyp ilat bilen aragatnaşygy açmadylygy, jemgyýetiň şikaýatlarynyň çözülmezligi, populizmiň artmagyna sebäp bolýar.
Bu bolsa ilatyň arasyndaky agzalalygy has hem çuňlaşdyrýar. Populizm jemgyýeti iki garşydaş topara bölýär. Arasy ejiz halk we korumpirlenen elita. Populist liderler adat raýatlaryň islegleriniň wekildigini öňe sürýärler we köplenç halk üçin göreşýär diýip sada emosional digini ulanýar. Populizm has hem syýasy medeniýeti ýok ýurdunda hoply hasaplanýar. Populist liderler çyrşyrymly meselelere ýöneköy, köplenç iş ýüzüne durmuşa geçirip bolmajak çözgütleri wada berýär. Jemgyýetçilik zerurlyklary, isleg arzulary bilen hökümetiň bermeýän çözgüdüniň arasyndaky barha artýan boşluk, protestleň we adatdan naşar ýagdaýlarda zorlugyň, urşuň, şaknyşyklaryň artmagyna getirip bilýär. Awtoritar jemgyýetde hiç bir döwlet işgäri ýol başçysy jogapkärçilik çekmeýär. Öz borçlaryny ýerine getirmegi islemeýän raýat yaramazlaşýan ýagdaýlara kail bolup ýaşaýar. Ähli zat gowy bolar diýip öz-özüne göňüllük berip şagasyny daşar ýurduýberýär. Netijede hökümetiň we ilatyň arasyndaky şertnama bozulýar. Taryhy, syýasy ylym nukdaý nazaryndan eger hökümet raýatlaryň zerurlyklaryny ýzygiderli äsgermese, güýçlense, zerurlyklaryny kanagatlandyrmasa, ilatyň rewolýusiýa bolan hukugy, düzgün tertibiň dolu bozulmagy bilen ýüzbe-ýüz bolmagynyň hopynyň bardygy öňe sürilýär. Öz halkyny diňlemeýän häkimiýetler diňe özüne hyzmat edýän döwlet ulgamyny döretdi. Netijede ilatyň ýaşaýyşynyň hili we hopsuzlygy peselli. Sen diýeri galýarsyň, ýöne mertebeli adam ýaly ýaşamaýarsyň. Gyssagly ýagdaýda hökümet raýatlary diňleýän häkimiýet dolanyş syýasatyny we medeniýetini durmuşa geçirmeli. Şeýle syýasat üç sany maksada gulluk etmeli. Ilatyň sorawlaryna ýokary derejede jogap berilmeli. Ilat bilen ýygyderli dialog kurmaly we ilatyň jemgyýetçilik turmuşyna gatnaşmagyna ýol berilmeli. Birinji, jemgyýetçilik guramalary hasaba almak işinde gadagançylyklary aýyrmaly. Ikinji, ilatyň sorawlaryny kabul edýän we jogap berýän ulgamyny ýeritmeli. Bu diňe sanly ulgam bolman şikayatlary offline kabul edýän mexanizmi döredilmeli. Emellarlar ilata öz wagtynda jogap bermeli. Üçünji, döwlet edaralarynyň raýatyň ýüz tutmalaryna belli bir möhletde jogap bermek jogapkärçiligini güýçlendirmek üçin täze administrativ iş ýörediş kodeksi kabul edilmeli. Dördünji, döwlet edaralaryň vilayet häkimiýetleriň büdjet we maliýe garaşdyrlygyny artdyryp, vilayet ýolbaşçylaryny ilat bilen iş salşmany we meseleleriň çözülmegini höweslendirmeli.